Ýaşuly söýüniň. Siz oppozisiýa ýok diýýäňiz. Onsoň özüňiziň toparyňyz, özüňiziň ýoluňyzdan başga adamy adam ýerinde göreňiz ýok, oppozisiýa ýerinde göreňiz ýok, aktiwist ýerinde göreňiz ýok. Soňam şol 30 ýyl öňki ponýatiýa bilen siz şo döwürde galypsyňyz. Siziň biraz androidiňizi obnawlýat etmek gerekdä. Siziň kelläňiz şo ýerde galypdyr. Men size diýeýin, siz şu pikirden çykyň, ýok bir oppozisiýa ýok ýa-da oppozisiýany döwlet döretdi, eýtdi beýtdi, o siziň 30 ýylky problemaňyz, 30 ýyl öňki problemaňyz. Soňam fond gurdum diýip bir bir gezek nomerlerini okadyňyz-da fonduň. Men prowerýat etdim, fond gurupsyňyz, malades. Berekella, ýöne şo o fonduňyzyň bankowskiý şoty ýok. Bar bolsadam siz goýaňyzok. Näme üçin? Bilemok. Ýöne her gezek pul toplanda siz Türkiýedeki oglanlaryň hasabyna pul toplaýaňyz. Näme üçin? Eger şo pul toplanyşyk Ýewropada bolsa, şo ýere gelen pullaryň hasabatyny berip bilmeseňiz, şo şoty açan adamyam, şo şotam ýapýarlar, gapjaýarlar. Siz şo zatlary prekrasno bilip otyrsyňyz-da. Hä, siziň oturan ýeriňizde size hiç hili bir pidaçylyk gerek däl. Türkiýede oglanlar näme bolsa bolsun şolaryň şotyna goýber. Bu siziň halky nädip pikirlenişiňiz dä, dogrymy? Halkyň pikirini etýäňizmi siz kiçijik bir bolmadyk şablon bilen düzülen web saýtjykdan halka e-döwletim bar diýip oturan adam halky pikir etýämi? Bir at oýnatýanlar bir oýnuň içinde siz. Muny bilen bilýär, bilmedik bilenok, ýöne siz adamlar bu zatlary bilmeýär diýip oturan ýeriňizde at oýnadyp otyrsyňyz. Ana şoň üçin bu zatlar ýalňyş, bilmedik zadyňyzy bilýän ýaly aýtmaň. Androidiňizi biraz update ediň Google Play-den.